Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Şenbe güni 14 aprelde Türkmenistanda ýol helakçyligi zerarly adından 17 adam wepat boldy. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä ýol hadisesi 14 aprelde yerli wagt bilen öýlen sagat 5 töwereginde Çüli Jülgötüniň golayynda bolupdyr. Bu meşhur din çalış zoology paýtaxt Aşgabatdan 20 kilometr uzaklykda yerleşýär. Yerli çeşmeleriň Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä pidalaryň sany 17 adama ýetipdir. Yaralananlar barada täkek maglumat bolmady. Ýol gözükçilik polisiýasynyň işgärleri awariýanyň esasy sebäplerini awtobusyň çakdan aşy ýüklenen bolmagynda we howa şertleriniň yaramazlygynda görýärler. Şenbe güni bu ýerde ýagşy ýagypdyr. Gara ýoluň taýgançak bolmagy sebäpli içi ýolagçylardan hyryndyky awtobusyň sürüjüsi ulaga erkedip bilmän ýoluny ýitiripdir. Netijede awtobus agdarylyp ýoluň gyrasyndaky çukura gaçypdyr. Ýol helakçylygyna uçuran awtobus Hyundai kysymly ulag bolup, onuň içindäki ýolagçylaryň sanyny entek anyklap bolmady. Şahitleriň Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä helak bolanlaryň ençemesi keselhana eltilipdir. Çüli Jülgöt Aşgabatyň Arçabil etrawyna degişli bu etrapda ýaşaýyş nokotlar ýok. Yerli ilat 2000-nji ýyllaryň başyndan bäri bu ýerden göçürilipdi. Ýaşaýyş çağlaryň ýerine bu ýerde uly jemgyýetçilik toplumlary guruldy. Çüli zoologynda pudaklara degişli din çalış merkezleri we çağalaryň din çalış öýleri ýerleşýär. Häzirki wagtda çüle esasan dürli pudaklaryň işgärleriniň şeýlede köp bolmadyk syýahatçy we alpinist toporlaryň gatnaýanlygyny yerli habarçylar gurrun berýärler. Türkmenistanyň häkimetleri we habar beriş serişdeleri adatda aksiýaly bu ýol helakçyligi we köp sanly adam pedalary barada habar bermediler. Ýol helakçylygynyň bolan ýeri ençeme wagtlap ýapyk saklanypdy. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanyň 30 ýaşamadyk erkekler ýurtdan çykarylmaz. Indiden beýlek 30 ýaşyny doldurmadyk Türkmenistanyň erkekleri daşary ýurtlara çykmaga ruhsat berilmeýär diýip, Daşowuzly Çeşme welaýatynyň migrasiýa işgärlerini we şeýle şertlerde daşary ýurda çykarylmadyk ýaşlara salgynanyp 16 aprelde habar berdi. Özüni bu gadagançylygyň tutuş Türkmenistana degişli diýip aýdylan Çeşme çäklendirmeleriň sebäpleri bilen gyzyklanany ony ýaňdydyp, häkimiýetleriň bu çäreleri howpsuzlyk maksady bilen görýändigini aýtdy. Çeşmämiz ýetiren maglumatyny degişli resmiýetlere salgılanýar. Ýaşlara diňe okuw maksady bilen daşary ýurtlara çykmaga ruhsat berilýär diýip ol aýtdy. Daşary ýurda gitmekçi bolan 27 ýaşly Daşowuzly bir tanyşymy welaýatyň migrasiýa bölümi çagyryp biledini elinden alypdyr we Aşgabada gidip azara galmagyň bize gadagançylyk barada, ýagny 30 ýaşamadyk erkekleri ýurtdan çykarmazlyk barada täze buyruk geldi diýip aýdypdyrlar diýip Çeşmämiz gurrun berdi. Ýaşlaryň bilet tölegleriniň öwüdiniň doğuluny onu aýdan Çeşmämiz ýollary petiklenen adamlaryň nähili şertlerde haýsy edaranyň üstü bilen pullarynyň ýygyna gaýtarylyp berilendigini aýdyňlaşdyrmady. Türkmenistanyň häkimiýetleriň öz raýatlaryny daşary ýurtlara çykarmazlyk boýunça görýän çärelerini güýçlendirýändigi barada soňky döwürlerde Azatlyk Radiosyna ýygy-ýygydan habarlar gelip gowuşýar. Ýatdyp geçdi geçen hepde özüni öwüz diýip tanışdyran bir Türkmenistanly özüniň Aşgabatyň aeroportundan Dubaýa uçmagyna sebäbi düşündirilmezden ruhsat berilmändigini habar berdi. Şeýlede ol daşary ýurda çykarmazlyk bilen soňkuja eklenç Çeşmämden kesdiler diýip gatyrgany we özüniň uçur biletiniň tölegleriniň hem köýendigini gurrun berdi. Ýadyňyzda bolsa 3 aprelde Aşgabatyň aeroportuna düşürilenligi aýdylýan bir videoda onlarça ýolagçydan ibaret bir toporyň ýurtdan çykarylmanlyklary sebäpli howa menziline geçiren nägililik çäreleri görkezilýär. Videodan ma'lum bolşuna görä ýollar petiklenen ýolagçylar gahar gadaba minip özleriniň ýurtdan çykmaklaryna ruhsat berilmegini talap edýärler. Bilermenleriň aýtmaklaryna görä ýurtda dowam edýän ykdysady ysgynsyzlyk türkmenistanlylary eklenç uğruna daşary ýurtlara çykmaga iterýär. Ödegine häkimiýetler ýurtdan çykmaga synanşýan raýatlara böwet bolmak üçin türlü çäklendirmeler girýärler.
Mysal üçin ýaňy ýakyna Türkmen döwletiniň raýatlary berýän biometrik pasportlarynyň möhletiniň 1 ýyl içinde çäklendiriljektigi barada resmiler tarapyndan tasdiklanmadyk ýa-da inkar edilmedik maglumatlar peýda boldy. Agdalýan kynçylyklar bilen ýüzbeýüz bolýan türkmenistanlaryň aýtmaklaryna görä, häkimiýetler köplenç ýurtdan çykmaga girden gadagançylyklarynyň sebäplerini howpsuzlyk aladalary bilen diýip düşündirýärler. Türkmenistany demokratik hukuk we dünýäwi döwlet diýip kesgitleýän ýurdun konstitusiýasy raýatlaryň hereket azatlygyny kepillendirýär. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Türkmenistanyň kronikasy websaýty 24 aprelde Türkmenistanyň we Özbegistanyň prezidentleriniň duşmagyna garaşylýanyny habar berýär. Neşriň maglumatyna görä, häzir Türkmenistanyň Özbegistan bilen ara çäkleşýän Daşoğuz vilayetinde prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň sapara gelmegine çynlyky taýýarlyk görülýär. Şoňa meňdeş taýýarlyk işleri Özbegistanyň Türkmenistan bilen ara çäkleşýän Xarezm oblastyna hem alınıp barylýar diýip 16 aprelde çap edilen habarda aýdylýar. Emma muňa garamadan Aşgabat bilen Daşkendiň resmi metbuatyna häzirçe bu aýdylýan duşluk barada hiç bir maglumat berilmedi. 2016-njy ýylyň sentýabrynda Özbegistanyň ilkinji prezidenti Islom Kerimow aradan çykyp, Şawkat Mirziýow prezident saýlanylýar iki ýurdun arasynda gatnaşyklar täze bir derejä çykdy we Özbegistanyň ikinji prezidenti özüniň daşary ýurt saparlaryny 2017-nji ýylyň martynda Türkmenistana başlady. Bellemeliyar prezident Mirziýow şondan kän wagt geçirmän 2017-nji ýylyň maýyna hem 2 günlük resmi sapar bilen Günwatar Türkmenistana geldi. Şonda hem Türkmen mediýasy bu saparyň öňünden planlaşdyrylandygy ýa planlaşdyrylmagyny barada anyk gurda aýtmany. Munyň üstüne Mirziýowyň 2 aý çemesi wagtdan soň Türkmenistana gaýtadan sapara gelmeginiň sebäpleri barada hem hiç zat aýdylmady. Şu aralykda Türkmen diýiminiň maglumatyna görä 9 aprelde Aşgabatda geçirilen Türkmen Özbek syýasy konsultasiýalary mahalynda taraplar iki ýurdun prezidentleriniň arasynda anamly gatnaşyklary belläp, onuň köp taraplaýyn Türkmen Özbek hyzmatdaşlygynyň üstünlükli ösüşine esas berýänligini ýytadylar. Emma resmi maglumatda Gurbanuly Berdimuhammedowyň goňşy ýurda etjek sapary we onuň gün tertibi barada hiç zat aýdylmady. Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýow Türkmen kardeşiniň Özbegistana etjek sapary baradaky maglumaty ýanwar aýyna dilinden sypdyrdy. Şeýle Türkmenistanyň Daşkentdäki ilçesi Şiri Şeriýew fevral aýynda iki ýurdun liderleriniň duşçugyna işeň taýýarlyk görülýändigini aýtdy. Metbuat habarlarynda Türkmen diplomatyna salgylanyp aýdylmagyna görä, bu sapar bahar aýlaryna planlaşdyrylana meňdeýärdi. Gurbanuly Berdimuhammedow we Şawkat Mirziýow soňky gezek geçen ýylyň sentýabr aýynda duşdy. Ýöne Berdimuhammedow martyň başynda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň liderleriniň Astanada geçirilen sammitine gatnaşman Birleşen Arab Emirliklerine sapar etdi. Şol wagtda mart aýynyň aýagynda Özbegistanyň Aşgabatda geçirilen Milli Senagat sergisinden soň Berdimuhammedow Türkmenistanyň hem Özbegistanyna şeýle sergi guramagyny buyurdy. Türkmenistanyň kronikasy öz çeşmelerine salgylanyp, Özbegistanyň Xarezm oblastyna etnik türkmenleriň kogçun bolup oturýan Gaýbul owasyna geçen ýyl Türkmen mekdebiniň, poliklinikanyň, çağalar bagynyň we bir topar ýaşaýyş ýaýynyň gurulanyny habar berýär. Neşriň maglumatyna görä, bu desgalaryň açylyş dawarasynda Türkmenistanyň prezidentiniň gelmek ähtimallygy bar. Gepin gerdisine aýdylsa, hukuk gorajak aktivistler Türkmenistanyň özbek dilindäki mekdepleriň ýapylanyny habar berýärler. Şeýle ýagdaý Islom Kerimowyň prezidentlik eden ýyllaryny Özbegistanda hem boldy. Türkmen täzik dillerindäki mektepler ýapyldy diýip özbek jurnalistler aýdýar. Gepleýär Azatlyk radiosu eferde söz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimiz dowam etdirýäris.
Ahal vilayatynyň Änew şäherçetinden 23 kilometr ýokarda dağ içinde ýerleşen Bagawat şäherçetiniň hemde Ahal vilayatynyň Akbuda ýetrawynyň Manyş owatynyň ilatynyň ýaşap oturan ýaşaýyş jaýlarynyň häkimetler tarapyndan ýumurulmagyna garaşylýar. Herhetdäki hasaplanan harby bölümiň hemde onda ýaşaýan harby işgärlere degişli ýaşaýyş jaýlarynyň başga da mektep, medpunkt ýerleşen Manyş owatynda 80-den ograk hojalyk jaýlarynyň bardygyny öz adynyň efirde tutulmalygyny toran bu owanyň ýaşaýjysy aýdýar. Onuň aýtmagyna görä häkimetler göçüp barmaga hiç bir ýaşaýyş jaýlaryny ýa kompensasiýa teklip etmeden ilatyň jaýlaryny ýumurmak barada döýdüriş hatlaryny paýlapdyrlar. Häkimetleriň bu karary bilen alalaşmadyk ýaşaýjylar häzirlikçe döýdüriş hatlaryny alandyklary barada döýdüriş hatyna gol goýmakdan boyun toglapdyrlar. Emma döýdüriş hatyna gol goýanyň da goýmanyň da häkimetleriň agyr tehnikalary äkelip ilatyň jaýlaryny ýumurup başlayan fakatlarynyň ýüz berýärligi sebäpli bu owanyň ýaşaýjylary ulalada galyandyklaryny olaýdýar. Ýaşaýjy özleriniň 1955-nji ýylda şeýere göçüp gelendiklerini, şondan bäri hem ýarym asyrga urak wagtlar bu ýerde ýaşap, malgara ekin bilen güzeran aýlap oturandyklaryny, SSR döwründe Ahal vilayatynyň Sovet Türkmenistan adyndaky garaşdyrlyk ýyllary bolsa Murat Berdi Sopiýew adyndaky Daýhan birleşigine degişli bolan bu owanyň ýaşaýjylarynyň Daýhan birleşiginiň başlyklarynyň ruhsat bermegi bilen tipli ýaşaýyş jaýlaryny gurnandygyny, emma bugun ol jaýlary häkimetleriň ilatyň bir kanun uran jaýlary hasaplandyklaryny hem sözüne goşýar. İşsizlik sebäpli ilat malary bilen kärende ýerlerinde üzüm ýetişdirip, şonuň bilen güzeran aýlap otyrdylar. Indi jaýlarymyzy ýumurup, bizi hem jaýsyz hem eklensiz goýmaga finansyk ediler diýip olaýdýar. 160 öýle ýaşaýjysy bolan Ozalky Kalininsk, häzirki ady Bagawat şäherçetiniň ýaşaýjylarynyň hem ýagdaýlarynyň Manyş owatynyň ýaşaýjylarynyň bilen deň hatardadygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Ol ýerde Soýuz döwründe gurulan inçe keselleri bejerýän sanatoriýanyň ozalrakdan ýumurlandygyny, onuň ornuna 250 orlyk täze şpagananyň gurulmagynyň gözeňinde tutulýandygyny şäherçanyň bir ýaşaýjysy aýdýar. Emma Bagawatda bar bolan 20-nji orta mekdebiň hem Manyş owatynda bar bolan 3-nji orta mekdebiň hem işgärlerine 2 aýlyk pasobiýa tölenjekdigi aýdylyp, olaryň özleriniň iş üçinçiligi barada alad etmeli boljakdyklaryny hem häkimetler işgärlere duýdurupdyrlar. 1-nji maýa çelli jaýlaryňyzy ýumuryň, nire gitseňiz şoňa gidin diýip ýaşaýjylara görkezme berilendigini, doga ýaşap oturan owatyndan ýaşaýyş jaýlaryndan mahrum edilmekleriniň sebäplerine bolsa ilatyň asla düşünüp bilmeýändiklerini ýaşaýjylar aýdýarlar. Bu nähile hökümet boldy, häkimetleriň ilata kast etmekleriniň soňu gelmeýär. Ilat nerede ýaşamaly, nädip güzeran aýlamaly, ol barada alad edýän adam ýok. Diňe garyp ilaty ozalkysyndan hem garyp düşürüp, ilaty tozdurmaň alada edilýär. Ilatyň gargaşy, göz ýaşy üçin bir gün jogap bermeli boljakdyklary häzirki häkimetleriň asla ýatlaryna düşenok diýip ýaşaýjylar beýrenýärler. Ýatladyk geçsek, Aşgabatyň gaýratyndaky çogally daçalary diýilýän daçalaryň 2010-njy ýylyň güýdünde ýumurulmagy bilen ol daçalarda ýaşan 3000 oğlay hojalyklara hem häkimetler tarapyndan hiç bir ýaşaýyş jaýlary berilmendi, kompensasiýalar tölenmendi. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men Ýowşan Nurwan. Türkmenistan 2-nji maýda Türkmenbaşda gurulýan halkary deňiz portuny açmagy planlaşdyrýar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow vice-premier Reşit Meredowyň 13-nji aprelde geçirilen hökümet mejlisinde bu arada beren habaryny dinläp, Sewit we iklimlaryň ulaw ýollarynyň möhüm çatyrgyna ýerleşen Türkmenistanyň bu ulgamda bar bolan kuwwatynyň netijeli peýdalanmagy çalışýanlygyny belledi. Emma yerli synçylaryň köpüsi Türkmenistanyň bu urdak tagarlarynyň döwlet gaznasyndan uly harajatlar çykarmakdan we dawaraly açylışlardan kän aňryk geçmeýändigini belleýärler. Azatlyň Balkan vilayatyny belet synçylarynyň gurrun bermeklerine görä, Türkmenbaşyda Ozalky Krasnovodsk şäherine Odalam deňiz portu bardy we oňa Aziýanyň dergödesi diýip at berýärdiler. Sebäbi başga ýerlerden gelýän gämiler şu ýerde durup geçýärdi. Onuň üstünden Azerbaýjany, Astrahany ýük taşalýardy. Şeýle de synçylar eger dogry ulanyp bolsa, täze portuň Türkmen ykdysadyýetinde ul rol oýnap biljekdigini hem belleýärler.
Emma adynyň aýdylmalygyny soran 65 ýaşly Balkanly synçynyň pikirine görä, Türkmenistanyň gurulýan uly guruluşlar käte durmuş hakykaty doly nazara alynman gurulýany çalym edýär. Krasnovodsk şäherindäki deňiz portuny 1991-nji ýylyň Dagystanyň, Makhatskaladan, Astrakhanyň we Bakudan ýolagçy gemiler gelýärdi. Üstünde 30-35 demir ýol wagonynyň orny bolan ýük gemiler gatnaýar diýip Balkanly synçy häzir Türkmenistanyň köne deňiz portuny Bakudan we Astrakhanyň bary ýogy 2 sany ýolagçy gemisiniň gatnaýanlygyny, olaryň odalky ýal gününe däli 2-3 günden gelýänligini belledi. Şeýle de synçylar bu ýerde inni ýük gemileriniň kän göze ilmeýänligini habar berýärler. Ondan şeýle ul harajat çykarylyp gurulan täze deňiz portunyň kim bilen nähili ýagdaýda ulanyljakdygy, onuň haçan özüne ödejekdigi düşnüksiz diýip anonim şertde gurulşan synçy aýtdy. Kaspy deňizinden gönü beýleki deňizlere çykyş ýoly ýok. Ilki Volga derýasyna baryp, soň Gara deňize beýleke çykmaly. Bu bolsa kän wagdalýar we bir ýerden gadan çetmek mümkinçilikleri inni öwrenilmeli diýip adatlygyň başga bir anonim söhbetdeş aýtdy. Bu aýdylýanlar bilen Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew hem alalaşýar. Onuň pikirine görä, Türkmen hökümeti bu hili proýektler tasdiklamadan öň 7 ölçäp bir kesmeli. Durmuşa dogry baha bermek başarmaly. Goňşular kim? Olar bilen ykdysady, syýasy aragatnaşyklar näme derejede? Bu zatlaryň hemmesini hasap almaly. Ýazy bu pikirini Türkmenistanyna garasyzlyk ýyllaryna gurulan demir ýollaryň ýagdaýy bilen düşünürdi. Türkmenistanyna häzir täze gurulup ulanmaga berildi diýilen demir ýol stansiýalarynyň sany 72 sany. Emma olar näme derejede ulanylýar we näme derejede özüne ödýär? Bu ullakan soraw bolmagyna galýar diýip ýazy Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Aýdylşýar Türkmenistanyna iň soňky ulanmaga berilen uly demir ýol, Demirgazyk Günorta demir ýoly. Ol Gazagystan, Türkmenistan, Eýran demir ýol diýip hem atlandyrylýar. Bu demir ýol Türkmenistanyň içinde 700 kilometr aralyk uzaýar. Ol ýoluň boýunda jemi 27 wagdal demir ýol şäherçesi gurulan. Emma olaryň tas hemmesi ýaly boşdur. Sebäbi bu demir ýol bilen bagly planlaşdyrylan işler amal edilmeýär diýip adatlygyň çeşmeleri habar berýär. Ýatladyar, Türkmenistanda açyljak täze portuň deýi 2013-nji ýylyň martynda tutuldy. Türk işäwri Ahmet Çalygyň Gap İnşaat kompaniýasy tarapyndan gurulan desganyň bahasynyň Türkmen gazynasyna 2 milliard Amerikan dollaryna düşenligi aýdylýar. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligini dewam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perwiz. Birleşen Ştatlar Moskowanyň Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asady goldaýandygy üçin ortaýetin garşysyna täze sanksiýalar girizmegi planlaşdyrýar. Amerikanyň Birleşen Milletler Guramasynyň näkilçisi Nikki Haley'in 15-nji aprelda Amerikan telewizionyna aýtmagyna görä, ýurdun gazna sekretary Steven Mnuchin 16-njy aprelda täze sanksiýalaryň nämelerden ibaratdygyny eglan eder. You will see that Russian sanctions will be coming down. Secretary Mnuchin will be announcing those on Monday if he hasn't already. Sanksiýalar asat we hemiki ýaraglar bilen baglanşykly enjamlar bilen iş alýan kompaniýalara karşı gönükdirler diýip Pele aýtdy. Ol soňra hem meniň pikirimçe şu babatda ony hemmeler diýorlar. Bizim muny berk duýdurýandygymyzy hemmeler bilerler we kulak asarlar diýip umid edýär diýip sözüniň üstüne goşdy. Ortaýetin Daşary işler ministrliginiň sözçisi Maria Zakharova bolsa gödüňünde tutulan sanksiýalardan Moskwanyň habarladygyny tasdiklady. Zakharova ortaýetin telewizionyna şeýle diýdi. Men ortaýetin garşysyna girilmeli sanksiýalaryň hakykat bilen hiç ýyly baglanşygynyň ýokdugyny dogrudan tasdiklap bilýärdim. Olar odal Ukraina sebäpli cezalandyrýar diýen bolsalar, inni aýdylýan sözler üýtgedi. Inni olar bizi diňe global sahnada tutmaz üçin cezalandyrýarlar.
Birleşen Ştatlar, Büyük Britanya ve Fransa Siriya hökümeti tarafından ötön hepde edilendigi guman edilýän ve onlarca adamın başına yeten kimiki hücuma cevap edip 14. April'da Siriyanın karşısına hava hücumlarını amala aşırdılar. Pentagon hava zarbalarının Siriyanın kimiki yarak desiyalarının edilik kalbına degendigine aýtýar. Asadın tutanyarly goldawçysy bolan Orsiýa tawa zarbalarını halkara hukugunun bozulmagy diýip atlandyrıp, bu zarbalar Siriýada barýan raýat urşuna siyasi çözgüdün tapylmagyny sylsyrymlaşdyrdy diýdi. Amerikan resmileri Orsiýety 2013-nji ýylda Siriýanyň kimiki ýaraglaryny ýok etmek boýunça öz üstüne alan borçlaryny ýerine ýetirmänlikde aýplaýarlar. Biz häzir alyp barýan siyasi we diplomatik işlerimiz bilen Siriýanyň dostlary bolan Eýrana we Orsiýete maksadymyzyň alysçalyşdygyny bildirmek isleýär. Munyň agyrysyny olar da duýmalydyrlar diýip aýtdy. Bu aralykda Aktam prezident Donald Trump'ın Amerikanyň ýaragly güýçleriniň mümkin bolduqça çaltyrak ýerlerine dolanmagyny isleýändigini gaýtalap, Birleşen Ştatlaryň Siriýa boýunça missiýasyna hiç bir zadyň üýtgemendigini bildirdi. Bu beýanat Birleşen Ştatlaryň Fransiýa we Britaniýa bilen birlikde Siriýa hawa zarbalaryny urandan bir gün soňra, ýagny 15-nji aprelde berildi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar hareket etmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.